Dünya acayiplik gözeldir dünya. Ömrün yetmez acaplığı görmäne. Ýöne käbir adam bulap ýüregiň şolar görüp söz tapamak diýmäne. Akmaklar akılla sapak berip dur. Ulular kiçiden alıp dur akıl. Ýa-da öwrüldimi? Yer şar tersine. Hany nirde pekim? Nireden akıl? Düýnem ıraň atyp maskara bolan. Bugün sellegeyip molla bolup dur. Ömrüni ilyma sarp eden alim bisawa serhoşdan akıl alıp dur. İlk görüp geň alarsyň ýagdaýy. Soňra moda bolýar geň görellerim. Öňler oglun gyza garaşýan bolsa, inni tersinedir bar görellerim. Towa diýip ýakam tutdum görenme. Äriniň gapdalyndan äri bar ýene. Hudaý erkege 4 diýen ýaly. Ýa-da aýala da diýdim ýene. Bu näkil beýle bolýar ka diýip seretsem öýünden dosty gelýändir. Salam berer, tonmany yer çeken sen aýalyň gülüni sap gelýändir. Bilmersiň ýagdaýy, öýe girersiň. Aýalyň öýüňde zat bolmadyk bor. Soň bilersiň wagt geçerisinden tökme atýan diýip boyun almadyk bor. Ey Allahjam, şeýdip erkek namysyn yerlerde süýrenip ýeri zyňyly. Nädip düzeldip bor beýle ýagdaýy azalmadan bu ýagdaýlar köpelli. Şeýle bolup galy dünýäň guruluşy. Guruluşyň üýtgeti täze bir nesil. Inni öňkü namys arhivden gözle. Üýtgeti klimat, üýtgeti pasal.